Soňky bir näçe ýylyň dowamynda paýtaxt Aşgabatda ikinji ýaşaýyş jaýy odaldy. Bu ýagdaýlar garasy Türkmen News nesiri üns çekýär. Maglumata görä 30 awgustda gize saat 3-4 töweregi paýtagtyň 6-njy terapçysyndaky Lälidar bazarynyň we berkararlyk etrap polisiýa bölüminiň golundaky 50-nji belgili jaýda ýangyn emele gelipdir. Nesiriň bu waka bilen bagly çap eden suratynda 4 gatly ýaşaýyş jaýynyň üçüginiň dolulugyny ody bürülendigini tinlata bolýar. Türkmen News yangının söndürmek işlerini 5 yangın söndürücü uloň çekilendigini, şeýle-de polisiýanyň yangının elektrik timlerindäki näsadyk sebäpli ýüze çykandygyny çaklaýandygyny belleýär. Şol bir wagtda yerli ýaşaýjylaryň arasynda jaýyň ýürüýti niýet bilen otlanan bolmagynyň mümkindigi barada gurrunlaryň edilýändigi hem bellenilýär. Ýaşaýjylaryň sözlerine görä geçen hepde gurrungy edýän jaýyň ýerde minini hem otlamak diýen çygy bolupdyr. Adatlyk bu maglumaty beýleki garasy çeşmeleri häzirlikçe nitasyklap ne de inkar etdirmegi başardy. Yangının netijesindäki hilakçylykly ýagdaýlar barada maglumat ýok. Paýtagtyň resmiýetleri şol sanda döwletiň ýetirligindäki habar teristleri hem duşenbe güni ýüze çykan hadise barada maglumat bermeýärler. Şeýle-de häkimetler adatlyň bu baradaky soraglaryna jogap bermekden ýüzürýärler. Bu yangın soňky hepdäniň dowamyndaky Aşgabatyň ýaşaýyş jaýlarynda bolan ikinji bedbagtçylykdyr. 24 awgustda paýtagtyň 11-nji etrapçysynda Hudaýberdiýew we Azatlyk köçeleriniň çatyrygynda bir köp gatly jaýyň üçüginde turan yangının gara tütesi köp adamyň ünsüni çekipdi. Bu barada habar veren Türkmen News nesiriniň maglumatyna görä, yangına ýaşaýyş jaýynyň üçüginde goýulan sowadyjy blogynyň otlanmagy sebäp bolupdyr. Garaşdy nesirleriniň ozal habar berýärler, Türkmen häkimetleri ýyllar boýy sowadyjylary garşy görüşip, olaryň jaýlaryň görküni bozmagyna ýol bermezligi çalyşýarlar. Garaşdy nesiriň habarynda üçekde oturdulan sowadyjynyň otlanmagy sebäpli tutan yangyndan ejir çekeniň ýokdugy aýdylýar. Soňky aýlaryň dowamynda paýtagt bilen birlikde ýurduň beýlik administrativ merkezlerinde hem köp ogly ýaşaýyş jaýlary odaldy. Azatlyň ozalda habar berýär, 26 iýulda Marynyň merkezindäki köp kwartiraly jaýda turan ýangyn netijesinde yaralanan aýal soňu bilen hastahanada ýogalypdy. Şeýle-de 6 iýulda Türkmenabad şäheriniň Gagarin etrafynda ýerleşen ýaşaýyş jaýynda partlama bolup 4 gatly binanyň 2 gaty ýumrulypdy. Bu partlama netijesinde bir çaga öldü we 11 adam keselhana ýerleşdirildi. Fevralda Daşowyň Gurban Sultanyjy etrafyndaky ýaşaýyş jaýynda dören ýargynda 7 çaga helak bolupdy. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki köpçülikliň habar berýärleri ýurtdaky helakçylykly hadiseler, şol sanda ýaşaýyş jaýlaryndaky uly we adam pidaly ýangynlar barada ýylaty düýbinden habar bermeýärler.